Aý hä-dä. Öýlenmeseň şeýder bolarsyň diýýär. Aýna şeý diýip, özüň basybermeli. Geçden hem öwrenersiň hä. Ýok, ýelmeşýär-ä. Ýa kesjek maň bolýar. Ýok. Asylaýyn ta kesseň. Elegiň işini endik etdirän özümizden nä birine çişi diýdik, birine küýki diýdik, birine gaýky diýdik. Ne wagtynda öýlenmeseň oglanlar. Indi bolsa, indi oturyp puşkany kaýyl geldik. Oturyp puşkany bolsa indi.